Assalamu alaikum hormat adamlar. Qarashsiz. Baqi taraf yurdumuzdagi täzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow käbir hökümet agdalarynyň, medeniyet ulgamynyň we köpçülikligiň habar berişdirýärleriniň, podoklyň düzümleriniň ýolbaşlarynyň, ordaş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň atlaşmagyny sany ulgamy arkaly iş mahsatyny içerdi. Onu medeniyet ulgamyny we köpçülikligiň habar berişdirýärlerini ýerine ýetirilen işleriň netijelerini araldy we olary ösürmeň geljekki wezipeler keskitdenildi. Unutmasa da gatnaşyjylar şu iş masadymyzda siziň bilen ýurdumyzyň medeniyet ulgamy boýunça geçen 2020-nji ýyl eden işden jemlerine serdi. Hem de öňde duran wezipeleri keskitdiler. Halkymyz ören baý ruha gymmatlyklaryny, medeni mirasyny gorap saklamakda, dünýä ýaymakda, ýaş dehinleri ýetişdirmekde medeniyet ulgamy ören ul orun değiştirdi. Halkın kalığı olan medeniyet adamlarının ağın düşüncesini yokullanırmakta, işçiliğini arttırıp, ağzıvirliğini berkitmekte, köpçülüğü büyük işlerin kalkındırmakta, öğren olu gücü eyedir. Yazıcı sahillerin tolgundurucu söyleri, bakşı sadanların kalına ornayan şirin mukamları, tuğrutkeşlerin tesirli şekilleri adamı kalkındırıyor. Ruhu ile yaşamaya yardım veriyor. Sonra da bizim millet derecesinde kazanan üstünlüklerimiz, yeten tepkilerimiz, medeniyetimizin ötüşüyle hem ayrılmaz, bağırlar. Devletimiz bir ulgamy sürmeye ve bağlaştırmaya köp meşhurdu maya koyuyor. Yani muharamızın kendisinden burada kemçilikler hem olanmayan mümkünçilikler hem ağır değer. Eysem, häzirki döwürde medeniyet ulgamynyň işini näle edip talaba laýyk goranmaly. Onuň netijeli işlemýän haýsy usullar arkaly ýoklandyrymaly. Asallara we sünnälen biziň günlerimizde ýetirilen medeni mirasymyz. Aýdym sağ sonotymyz. Diğer desurlamı asıl nususunda yine soğuk nesillerimize ne edip yetirmeli. Ben iş masalına şu sorular oyuncu sizin fikirlerinizi ve tekliflerinizi dinlemek isteyen. Hormat prezidentimiz tanly video aragatnaşa kal geçirilen iş maslahatynyň gün tertibine geçip ilki bilen medeniyet ministri Şamradowa söz berdi. Şamradow hormat prezidentimiziň ýergideri tagallaty netijesinde ýurdumyzda medeniyeti we sungaty dörejik işgärleriniň çeperçilik işini ösürmek üçin aňyrbaş şertleriň döredilenini aýtdy. Ministri medeniyet ministrliginiň garamagyna edarlarda 2020-nji ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hasabat berip, bu ýolgamyň maddi enjamynyň binýasyny pogturandyrmak, sanylaşdyrmak, dörejik işgärleriniň hüner derejesini ýokalandyrmak, baý many mazmunly we ýokary çeperçilikli döwrewap eserler döretmek boýunça toplumlaryň işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Türkmenistanda medeniyet ulgamyny ösürmek 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda teatrlaryň, kinokonsert merkezleriň, kitaphanalaryň, muzeýleriň, çağır sungat we çeperçilik mekdepleriniň, medeniyet öýleriniň, taryhy medeni döwlet gorakhanalarynyň işini kämilleşdirmek boýunça zerur şäherler görülýär. Geçenliň dowamyna online tertibine sungat saatlarynyň şekilleniş hemde amalgaçan sungatynyň eserleriniň, muzeý gymmatlyklarynyň, fotosuratlaryň sergileri guruldy we dörejik duguşyklary, festivallar, bäsleşikler hemde maslahatlar geçirildi. Hasabat döwrüne umumy adamzat ähmetli milli gymmatlyklarynyň bir näçesini UNESCO-nyň adamzatyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanyny girizmäge hödürlemek boýunça degişli resmi namalary we video rolikler taýýarlamak işleri ýerine getirildi. Şonuň bilen birlikde bagışçylyk sungatymyzy dutar ýasamak senediniň aýry tynyklaryny açyp görkezýän resmi namalar we video rolikler taýýarlandy. Bu işler milli sungatymyzyň bir görnüşini UNESCO-nyň adamzatyň maddi däl medeni mirasynyň nuskalarynyň sanyny girizmäge hödürlenýär. Şeýlekim UNESCO-nyň bir awraýyl sanyny ahalteke bedewlerini ösürip ýetişdirmegiň we seýslemegiň medeniýetini girizmek üçin zerur maglumatlar toplandy.
häzir Beýsanowy türkmen alaba aýtyny terbiýelemegiň milli tejribesini giýirmek boýunça degişli guramaçylyk işleri alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, ministerlik boýunça işlerin gurulşyna nägilelik bildirdi. Döwlet başlarymyz degişli ýokary okuw mekdebini tamamlayan ýaşlaryň taýla bilen ugry boýunça işlerin üpçün edilmegine Medeniýet ministrliginiň we degişli ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň günüden-güni jogapkärçilik çekýänliklerini öňçekdi. Milli liderime de ýurdumyzyň dürli künjeklerine kerek edýän çağlar sunat mekdepleriniň hemde çeperçilik mekdepleriniň işiniň talaba laýyk gurulmaýanlygyny, bu ýurda bir näçe kemçiliklere ýol berilýänligini aýdyp, munyň üçin olaryň okuw meýilnamalaryny täzeden seretmegi taşardy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň medeniýet merkezlerine we teatrlaryna häzirki döwürde gadanlayan üstünlikleri, bagtyar durmuş wasp edýän täze eserleriň taýýarlanmaýanlygyny, gysga urumly sahna oýunlarynyň az goýulýanlygyny bellep, teatrlaryň rejissura babatda derejesiniň pes bolmagynyň döredilýän eserleriň çeperçiligine yaramaz täsir edýänini aýtdy. Dünya medeniýetiniň ösmegine münasip goşan türkmen halky asyrlaryň dowamyny dünýä nusgalyk milli gymmatlyklary, asyrly ýörelgeler döretdi. Emma halkymyzyň ruhy we medeni mirasyny öwrenip, onu wagt etmek we geljek nesillere getirmek işleri talaba laýyk gurulmaýar. Şeýlekem ýaş tekinleri ýöne çykarmak, olaryň arasynda dürüjlik we çeperçilik bäsleşiklerini geçirmek boýunça ýeterlik işler alınıp barylmaýar. Mundan başga da ýerlerde kitapxanalarynyň bir bitewi sany ulgamy birikdirilýändigine garamasdan olaryň işine büýük dönüşiklere ýol berilýär diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu ýagdaýlardan netije çykarmagy ministerden talep etdi. Soňra hormatly prezidentime de Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Aşerow söz berdi. Aşerow komitetiň düzümlerini 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri we onuň geljeki meýilnamalary barada hatabat berdi. Bellenşýäli döwrüň taranyna laýyklykda ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmek boýunça işler dowam edýär. Hatabat döwründe milli tele we radio ýaýlymlarda ýurdumyzda bolup geçýän wakalar öz wagtyny beýan edildi. Dürli konsertler, telefilmler, tegelik stol maşynaky söhbetli gepleşikler, fiýaty geňeşmeler we şekilli görnüşler ýaýlyma berildi. Şeýle-de online tertibine, halkara derejesine gepleşikler geçirildi. Döwlet başlarymyzyň tawşygyna laýyklykda tele we radio gepleşikleriň ýokary hil derejesine üpçün etmek, olary diýip desurlarymyzy, milli aýratynlyklarymyzy nazara almak arkaly taýýarlamak, şeýlekem halkymyzyň şöhratly taryhyny, medeni mirasyny giňden wagt etmek boýunça ýerul işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiň halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek boýunça beren tawşyklaryny ýerine getirmek maksady bilen degişli işler alınıp barlýar. Beýlik ýurtlaryň tele ýaýlymlaryna Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllarçyna gadananlaryny beýan etmäge gönükdirilen işler ýöňüniň oňy netijesini berýär. Daşary ýurtlaryň tele radio ýaýlymlary bilen baglanşylan alışyklaryň çäklerini ýurdumyzyň hünärmenleri, milli jurnalistler üçin online maslahatlar geçirilýär. Tanrı ulgamabatda halkara tejribesini öwrenmek we çuňur many mazmunly gepleşikleri taýýarlamak meselelerine uly ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyk münasibetli taýýarlanan video rolikler Aziýa ýuwuşmany tele radio ýaýlymlary birleşiginiň internet toruny giň meşgullygy ýa boldy. Şeýlekem Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany çygar bilen geçýän ýylda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna giňden taýýarlyk işlerine başlandygy bellenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna, tele radio ýaýlymlary babatda dünýäniň oňyn tejribesiniň öwrenilmegine mühim üns berilmeligini belledi. Jurnalistler, medeniýet işgärleri we ideologiýa gullaryň hünärmenleri giňden köp taraply bilime eýe bolmalydyrlar. Ähli boýunça dünýäde bolup geçen wakalary öwrenmelidirler. Täsirli pikirlenip işemelidirler we döwrüň talabyny esasy ugur edinmelidirler diýip milli liderimiz belledi. Şonuň bilen baglykda halkara gatnaşyklaryny mundan meýilekde giňeltmek boýunça ägir türlü işleriň amala aşyrylmalygyny aýtdy. Häzirki döwürde dünýäniň köpçülikleriniň habar beriş serişleri, tany tehnologiýalaryň, elektron neşirleriň ösürilmegine mühim ähmiýet berýärler. Munyň özi ähmiýetli habarlary dünýäniň maglumat giňişligine gysgaly ýerleşdirmek üçin wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu orada alınıp barýan işleri kämilleşdirmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Soňra Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň başlygy Hudaýberdiýew 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne önüme öndürmek we hyzmatlar etmek boýunça meýilnama 108.19 götürüm ýerine getirildi. Geçen ýylyň dowamyna kitap önümleriniň 367 görnüş çykarly. Olaryň 156-sy okuw kitaplardyr. Galkynyş kitap merkezi tarapyndan ýurdumyzyň kitaphanalaryna 31 görnüşli kitaplar paýlanyldy.
Hormatly prezidentimizin sanly ulgama geçmek, onun mümkinçiliklerinden has giň peýdalanmak barada birin tawşyklaryna laýyklykda Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň internet saýty ulanmaga berildi. Onun degişi bölümlerini häzirki wagtda gazetleriň 25-siniň hemde jurnallaryň 7-siniň elektron görnüşleri ýerleşdirilýär. 2020-nji ýylda Türkmen Metbuat internet gazeti hemde onuň mobil goşuny töredildi. Onu yurdumuzda neşe edilen gazetleriň 19-synyň we jurnallaryň 7-siniň elektron görnüşleri ýerleşdirildi. Metbuat öýüniň poligrafiýa öňümçiliginde sanly tehnologiýalaryň esasyna çykarýan öňümleriň ýokary kirli bolmagyny hemde işleriň bellenlen möhletini ýerine ýetirmegini üçin edýän häzirki zaman programmalary ornaşdyryldy. Ulgam boýunça sanly resminame dolanşygyna geçmek üçin öňümçilik we dörejilik edaralarynyň arasynda içki tor ulgam deredildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Döwrewap tehnologiýalary işin ornaşdyrmak, internet serişleriniň mümkinçiliklerini giňden ulanmak, bu ulgamdaky iň öňdewarjy dünýä tejribesini öwrenmek arkaly bu gullugyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başlarymyza Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan çygar bilen geçýän şu ýylda ýurdumyzyň mukaddis garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bellenýändigini aýdyp, bu şanly senäni hemde ýurdumyzyň durmuşyndaky beýleki şanly wakalary giňden beýan etmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Soňra Döwlet Habarlar Agentliginiň başlygy Aman Sariýewa söz berildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň ýol başçysy, hormatly prezidentimiziň içergi we daşary syýasatyny giňden wagt etmek boýunça toplumlaryň işleriň alınıp barýanyny belledi. Her gün yurdumyzyň jemgyçlik syýasy, ykdysady we meden durmuşyndaky esasy wakalary şöhretlendirip, film hemde teljerme makalalary taýýarlanyp, Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi yurdumyzyň köpçülikden habar berişlerini hemde elektron neşirlerini habarlar bilen üçin edýär. Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentliginiň Türkmenistan şugun hemde Türkmenistan alternativ sahypalaryna halkara internet geňişligi üçin türkmen, ingliz we rus tillerinde habarlar, video görnüşler hemde foto reportajlar ýerleşdirilýär. Agentligiň şu ýyldaky esasy wezipeleriniň biri watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy bilen baglanşykly möhüm wakalary işin beýan etmekleri baratdyr. Häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden ulanmagy, ähli internet ulgamyna garaşda bitarap Türkmenistanyň dürli ulgamlarda hemde pudoklarda gadynyň üstünlikleri, şonuň ýaly iri senagat, ulo, durmuş we insan-perwer taslamalaryň durmuşa geçirişi baradaky täzelikleri dessin online görnüşinde ýaýratmaga mümkinçilik berýär. Dünýä we milli habarlar agentlikleri, iri halkara neşirleri, daşary ýurtlaryň dörejilik hemde jemgyçi guramalary bilen habarlary alşmakda hyzmatdaşyk ösdürmek Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentliginiň işiniň wajyp bölegidir. Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentliginiň işini sanalaşdyrmak boýunça ýygyderli çäreler geçirilýär. Agentligiň maddi enjamyny binýady putrandyrylýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Döwlet Habarlar Agentliginiň ýol başlygyna birnäçe anyk tawşyklar berdi. Döwletimiziň bitaraplyk gölgelerini esaslanýan daşary syýasatyny durmuşa geçirmekdäki üstünlikleri, paragatçylyk dörejilik, energetika we suw diplomatiýasynyň möhüm orlary, maksatlary hemde wezipeleri, bu ýollarda ýöňe sürilýän halkara başlangyçlary dünýäniň maglumatlar giňişliginde giňden beýan edilmeliler. Ýurdumyzyň syýasy, ykdysady hemde durmuş medeniýet üçin ýetilen bilim sepkitleri hakynaky maglumatlar taýýarlamak, olary halkara köpçülikleriň habar berişlerini ýygyderli ýaýratmak zerurdyr. Şonuň ýaly içerki syýasy özgertmeleri, garaşdyrlyk ýyllaryna gadanlan durmuşyk ykdysady üstünlikleri hakynda makalalar tapgyryny taýýarlamak we olary metbuatda ýygyderli çap etmek gerekdir. Türkmenistan hemde beýleki ýurtlaryň habarlar ulgamynaky işin hyzmatdaşygy iň gowy dünýä tejribesini öwrenmek, şonuň ýaly täze tehnologiýalaryň ulanmagy we bilelikdäki habarlar taslamalaryny durmuşa geçirmegi ýurdumyzyň jurnalistleriniň hünär derejesiniň kämilleşdirilmegi üçin täze mümkinçilikler açýar diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda anyk tawşyklar berdi. Sanly video aragatna şarkılı geçirilýän iş maslahatynyň barşynda soňra hormatly prezidentimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň rektory Aýdogduýewa söz berdi. Aýdogduýew geçen ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri we 2020-2021 okuw ýylyna gözden ötülen çäreleriň meýilnamasy barada hasabat berdi. Milli medeniýetimizi ösdürmegiň we ony dünýäde giňden wagt etmegiň şäherlerini institutda almy dörejilik çäreleri ýygyderli geçirilýär. Türkmenistanyň sanly bilimi ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda institutyň sanly bilim portaly we web saýty döredildi. Türkmenistanyň 2019-2025 ýyllarda medeniýet ulgamyny ösdürmegiň maksatnamasynda bellenlen wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça zerur işler alınıp barýar. Okuw meýilnamalary we maksatnamalary ýygyderli esasda kämilleşdirilýär. Talipler medeniýet we bilim terbiýe idaralaryna öňümçük tejribelerini geçýärler. Uçurumlara tatbiklanan meýilnamanyň etatyna degişli pudok idaralaryna işe ugradylýar.
halkara hyzmatdaşlygyny giňertmek boýunça ägir türlü işler alınıp barlýar. Talipler dürüjlük beýat seçkilerini we ders olimpiadalaryna işe gatnaşýarlar. Atabat döwründe halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini sanly video aragatnaşykda duşuklar, ussatlyk sapaklary guraldy. Talipler tejribeli mugallimlaryň ýol başlygyna almy barlyk işlerle meşgullanýarlar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda medeniýet ulgamynyň pogto maddi enjamynyň büniýadynyň dürüdlendigini we onuň ähli mümkinçilikleriniň herekete girdilmeginiň wajypdygyny bellädi. Ýaşlaryň hünär taýdany ýokary derejeli taýýarlygy bu işleriň netijeli bolmagyny üpçün edýär. Şonlukda okutmagyň tanly tehnologiýalary, ýöňde barjy usullar, şol sanly teatrlaryň, kitaphanalaryň, muzeýleriň we beýleki medeni ojaklaryň mümkinçilikleri giňden peýdalanmalylar. Şeýlelikde halkymyzyň ruhy gymmatlyklary we şöhratly taryhy wagt edilmeliler. Döwlet başlarymyz institutu tamamlayan ýaşlaryň iş bilen üpçünçiligini hemme tarapdan we jogapkärçilikli çemeleşilmeligini bellädi. Şunun bilen baglanykda institutda häzirki döwrüň taraplaryna we özgörýän şertlere laýyk gelýän ugurlar boýunça hünärmenleriň taýýarlanmagy, okuw meýilnamasyny we hünär ugurlaryny düýpli özgörtmeleri girilmegi tapşyrdy. Şunun bilen birlikde dünýäniň beýleki ýurtlary bilen medeni gatnaşyklary pogturandyrmak, halkara dürüjlük beýat seçkilerini online gözden geçirişlerde Türkmenistana münasip wekilçilik etmege ukyply wekinli ýaşlary ýüze çykarmak boýunça işler dowam etmeliler diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda rektora birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentime de talip ýaşlaryň halkymyzyň döreden milli mirasyny, ruhy gymmatlyklaryny almy esasy öwrenip, olaryň ähmiýetini we many mazmunyny açyp görkezýän almy işlere alyp barmaklary üçin zerur şertleriň döredelmeligini aýtdy. Watanymyzyň beýik garaşdyrlarynyň şanly 30 ýyllyk bayramy ýokary derejede geçirmäge institutuň ýaşlarynyň münasip goşunt goşmagy, ýöňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmek ugruna zerur işler amala aşyrylmalylar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we degişli tapşyryklar berdi. Soňra Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň rektory Nuwayev geçen ýyl ýerine getirilen işler barada atabat berdi. Bu ýokary okuw mektebine medeniýet ulgamynyň idaralary üçin şekilleniş sungatynyň 16 hünär boýunça hünärmenler taýýarlanýar. Milli liderimiziň öňe süren Türkmenistanyň sanly bilim ulgamy ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda akademiýada sanly bilim portaly hemde web-sayt döredildi. Onda ýokary okuw mektebiniň muzeyi we kitaphanasy, okuw hemde dürüjlük işleri, jemgyçlik çäreler we ýaş alimler merkezi barada giňişen maglumatlar ýerleşdirildi. Akademiýanyň talipleri binalaryň daşky diwar bedek işlerine, şeýlegem dürli bedek taslamalaryny işäp taýýarlamaga gatnaşýarlar. Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watan ýylyna akademiýanyň iş meýilnamasyna birnäçe çäreler, talipleriň şanly senlere bagşlanlan köp sanly beýat seçkileri, sergilere, almy amaly maslahatlara gatnaşmagy we beýlekler gözüňe tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda ýurdumyzda gurulýan durmuş medeni maksatly deskalaryň binagarlyk çözgüdüne, olaryň içki we daşky bedek işlerine bir ýokary okuw mektebiniň mugallimlarynyň hemde talipleriniň gatnaşmagyny işleňleşdirmegi tapşyrdy. Soňky ýyllarda dizayn sunugatyna birnäçe häzirki zaman usullary girdildi. Şu özgörtmeleri nazara alyp, Döwlet Çeperçilik Akademiýasynda bilim alýan talipleriň dizayn sunugaty boýunça okuyup başarmagyny ösdürmek, olaryň sanly ulgam 3D Max programmasyny, dünýäniň ösen tejribesini, alman gazanlaryny özleşdirmekler üçin zerur şertler döredilmeliler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Milli liderimiz tanlyk ykdysadyt ösdürmek boýunça wezipelerden ugralyp, dürüjlük ýokary okuw mektebine has köp istek bildirilýän ugurlar boýunça täze hünärleri girinmek bilen baglanyşly meselleri öwrenmegi dowam etmegiň, okutmagyň usuliyetini kämilleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz Çeperçilik Akademiýasynyň talip ýaşlarynyň we dürüjlük işgärleriniň öz ugurlary boýunça sanly ulgam arkaly halkara beýat seçkilerini gözden geçirişlere gatnaşmagyny üpçün etmegiň wajypdygyny çekip, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Munyň özi milli sunugatymyzyň dünýä derejesinde wagt edilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Ýurdumyzda giňden taralýan halipa heýkeltaraşlar, suratkeşler, dergärler we beýleki dürüjlük işgärleri bilen talip ýaşlaryň duşuklary ýygyderli guralmalydyr. Olaryň nazariýetde alan bilimlerini tejribede berkitmekleri ýerine getirilýän heýkeltaraşlyk işlerini we beýleki sunugat eserleriniň döredilmegine, şol sanly bina edilýän deskalaryň içki we daşky bedek işlerine gatnaşmaklaryna zerurdur diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň giňden bellenilýän ýylyna ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň çäklerini häzirki zamanyň ösen tejribesiniň sanly tehnologiýalaryň netijeli ulanmalygyny bellädi we bu wagtda anyk görkezmeler berdi.
Soňra Maya Kuliyeva adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň rektory Aman Gelliýew ýokary okuw mekdebinde ta synaty boýunça ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak we synaty giňden wagt etmek ornuna alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Milli liderimiziň wekilinden kemal bolan aýdym saatlar we ýokary çeperçilik edebi eserler mugallimler hemde talipler üçin nusgalyk mektep bolup durýar. Bilim Ulgamlyşdyrmagyň konsepsiýasyna laýyklykda konserwatoriýada sanly bilim portaly hemde web-sayt döredildi. Şanly bayramlaryň hormatyna halkara derejesinde online konsertleri, ussatlyk sapaklary geçirildi. Konserwatoriýanyň mugallimleri we talipleri gurulýan konsertlere we telegepleşiklere ýygyda gatnaşýarlar. Talipler öwrenýän hünärleri boýunça taýat bilim idaralaryna tejribe geçýärler. Hormat prezidentimiziň taşrygy boýunça Türkmen Milli Konserwatoriýasynda Türkmenistanyň gahramany Maya Kuliyewaň muzeýiniň döredilmegi geljekki saýdanlar geçirmekde ören ähmetli waka urly. Şeýlekem milli liderimiziň başlangyjy boýunça täzeden dikeldiren opera çykyşlaryna mugallimler bilen talipleriň birlikde gatnaşmagy halipa şägirdlik ýolunyň döwrewap dowam edýänini alamatlandyrýar. Ýokary okuw mektebinde halkymyzyň saat synatyny öwrenmek boýunça ilmi işler alınıp barýar. Beýişde döwlet başlarymyzyň ýyly döwlet gelir bolsa, paragatçylyk sady, dostluk, dogonluk sadatly ajaýyp eserleri we beýlekler ýaşlar üçin bakatsız gollanma bolup durýar. Hormat prezidentimiziň 2020-nji ýylyň 23-nji dekabrynda geçiren iş masagatyna ýüňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen degişi işler meýilleşdirildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, bu ýokary okuw mektebiniň görnükli wekilleri tarapyndan döredilen milli saat synatyny mundan meýlekde ösdürmek üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagynyň ähmetini bellädi. Şoňa bilen baglykda döwlet başlarymyz ýaş tekinleri ýüze çykarmaga, şeýlekem Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň wekillerini halkara saat beýleşiklerine gatnaşmaga şert döredýän dörejilik beýleşiklerini we beýlikçiler geçirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde fortepiano saat gurallaryny sazlayan, olaryň owaz çykarşyny talaba laýyk derejäge getirýän hünärmenleriň ýetmezçilik edýändigini aýdyp, bu ýogur boýunça hünärmenleri taýýarlamak, şeýlekem ýaş saatanyň kompozitorlaryň online tertibinde halkara beýleşiklerine gatnaşmaklary, olaryň bu gurda üstünlük kazanmaklary üçin maksatnamalaryň işleri amala aşyrmagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz halipa şägirdlik ýoluny ösdürmegiň çäklerini, talipleriň ýaşly wekiller bilen duşugyny guramagyň, milli saz däpleri boýunça pikir alşmagyň, ýokary okuw mektebiniň mugallimleriniň we talipleriniň birlikdäki dörejilik işlerini gollamagyň zerurdygyny bellädi we bu wagtda rektora degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa gözüçük edýän düzümlerini geçen ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, medeniýet ulgamynyň idaralarynyň we köpçüliklerin habar berişleriniň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Milli medeniýetimizi, sunatymyzy hemde edebiýatymyzy ösdürmek, maddi we ruhy medeni mirasymyzy geljek nesillere getirmek üçin aýygyl saklamak, dörejilik adamlarynyň netijeli işi, sunatyň dürli görnüşlerine degişli ýokary çeperçilikli täze eserler döretmek üçin ähli diru şertler üpçün edilýär. Medeniýet ulgamynyň maddi enjamynyň binýadyny ýygyderli berkidilýär. Tanrı ulgamyň mümkinçilikleri giňden peýdalanylýar. Halkara hyzmatdaşlyk ösdürilýär we milli bayramlar, şany tenler münasibetli gurulýan çäreler ýokary derejede geçirilýär. Halkara gatnaşyklarynyň çäklerini Medeniýet Ministrligi, telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti hemde döwlet habarlar agentligi bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň, şol sanyna daşary döwletleriň maglumat agentlikleriniň arasynda hyzmatdaşyk hakyna birnäçe resmi namlary gol çekildi. Hatabat döwrüne milli jurnalistikanyň işini kämilleşdirmek, köpçüliklerin habar berişleriniň işgärleriniň hünär derejesini ýoklandyrmak, ýaýryma berilýän tele we radio gepleşikleriň, makalalaryň kilini gowlandyrmak, gazetleriň we jurnallaryň redaksiýalaryny düzümleýin döwre waplaşdyrmak hemde elektron görnüşe geçirmek boýunça derul çäreler amal aşyryldy. Milli kino sunatynyň kilini ýoklandyrmak, döwre wap kinolaryň önümçigini artdyrmak boýunça işler dowam edýär. Şu günleri medeniýet ulgamynyň işgärleri, degişli ministrlikler, buğdaklyň dolanyş idaralary we häkimlikler bilen birlikde garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmäge taýýarlyk işlerini alyp barýarlar. Şeýlekem iri dawaralary guramak boýunça dünýäniň oňyn tejribesi öwrenilýär. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmenistana iri dawaralary we köpçüliklerin meden çäreler geçirmek boýunça tejribäniň toplananyny aýtdy. Döwletimiziň ýygyderli gollaw bermek netijesinde gadymy medeni däpler baýlaşdyrylýar we üssü täze mazmunly ýetirilýär. Häzirki döwrüň ýagdaýy we teň kösüşiň gadananlary döwrewat çözgütleri tapyp, olary ýurdumyzyň ösüş maksatlaryna gönükdirilmegini talap edýär.
Döwlet başlarymyz aň bilimi işiniň, ýaşlaryň dürüjlük işçiliginiň höwetlendirilmeginiň, milli mirasymyzyň öwrenilmeginiň we umuman ruhy taýdan ösüşiň häzirki döwrüň möhüm wezipesini belläp, bu wagtda wise-premiere anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzy dünýäniň senagat taýdan ösen döwletleriniň atarına çykarmagyň hemde halkara awraýyny artdyrmagyň wajyp ogurdugyny belläp, ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmekde medeniýet ulgamynyň hemde köpçülikliň habar berişleriniň wekillerine aýratyn ornuň degişdigini aýtdy we bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşükowa söz berdi. Vice-premier medeniýet ulgamyna degişli dedimleriň mali ykdysady ýagdaýy we bu urda döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, urduş dedimleriň maddi enjamyň binýadyny döwre baprışdyrmak, ony sany ulgama geçirmek we ýöňde bar tehnologiýalary işin gornaşdyrmak bilen baglanyşly meselleri öz wagtyna çözmek maksady bilen medeniýet ulgamynyň idaralarynyň mali ýagdaýyna iýdigderlik gözegçiligiň ýoly goýulmalygyny inçekdi. Hemde vice-premier bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyr dönüp şeýle diýdi. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar. Men ýolumyň medeniýet ulgamyň işine başlanan soňky maslahatymyzy jemlemek bilen bir ulgamyň işini hasa goýlandyrmak üçin kenesiň köp işlemelerini bellemek isleýär. Häzirki döwürde ulgamda bar bolan mümkinçilikler dol peýdalandy. Alman we tehnologiýalaryň iň soňky gadanlary esasynda sanly ulgamyň giňden ornaşdyrmaly. Ulgamyň edara kärhanlaryna rahmeti guramyň netijeli usullaryny gözläp işe ornaşdyrmaly. Bu işlere daşaýurt maýa goýumlaryny çekmeli. Ammalaşymy şu wezipeler bilen bagly men häzir size taşyklary berýär. Şamradow şanly garaşlygyň 30 ýyllyk bary münasibetli medeniýet ulgamyny mundan beýlekde ösdürmek, milli medeni mirasymyň gymmatlyklaryny däp desurlarymyzy düýpli ýolanmak bilen halkymyza täzen ýetirmek üçin zerur işleri geçirmeli. Tarih we medeni ýadygarlyklary rejilemek, dikertmek, gorap saklamak bagatda anyp barýan işleri hasa netijeli ýoly goýmaly. Medeniýet we sunnet edaralyň işini bir syhly kämilleşdirip durmaly. Bu edaralarda işleyen hünärmeriň ustalyk hem derejesini iýdigdirlik ýokarlandyrmaly. Milli medeniýetimizi, medeni mirasymyzy, taryhy medeni ýadygarlyklarymyzy, halk dürüjlüğü we beýik şahsiýetlerimiziň nushawy eserlerini däp hem desurlarymyzy dünýä giňden ýaýmaly. Ýolumyzda dürüjlüğün elektron kitapxana ulgamynyň maglumat binýadyny we kitaplaryň sany iýdigderlik artdyrmak boýunça degişli işlere geçip sany kitapxana hyzmatlarynyň girimini hasa giňdirmeli. Telewiziýa, radio, gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde halk köpçüligi üçin gyzykly, özüne çekiji, milli ähengli, ýokary hili döwrewak kinolary taýýarlamaly. Medeniýet ulgamynyň edara kärhanlaryna çykdajaryň hem düzümli seljerip artykmaz, ýani zero bolmadyk çykdajylary azaltmaly. Hemde töleýäli hyzmatlaryň hem gerimini giňdirmeli. Maddi däl medeni mirasymyzyň gymmatlyklarynyň halkara derejesinde karar edilmegi uğrundaky işler dowam etmeli. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alam we medeniýet mesele boýunça UNESCO ýaly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy ösdürmeli. Şamradow ne soňky döwürde medeniýet ulgamyna örýän köp kemçiliklere ýol berilýär. Halkymyzyň gadymy mirasy, medeniýeti ýeterlik derejede ýörenýär. Öňler mason, sarny diýäli dünýä belli alymlar ýolunda işler. Halkymyň taryhy bilen içkin gyzyklanýardylar. Geçmişiň açylmadyk sahypalaryny dikerdi. Halkymyzyň şöhraty taryhyny dünýä ýaýdylar. Emma soňky bir ýylyň dowamında bu işler ýatdan çykaryldy. Geçen bir tarapdan hem şany 20 ýaşyny ýübileýini belläp geçdi.
Emma bir şanlı seni münasebetli neticeli medeni çare talabalar kurulmadı. Yani medeni idarelerin yağdayı maddi zamanın hüneri işgallerden üçüncülük hem öğren yaramadı. Sonra da işte görün düyüplü kimçiklerin için bir kenç ağlandı. Yani benim kimçilikleri gıyıt kavatının içinde düzeltmeyen son ya da duydur yani. Aşirov. Atavatanmadan karıştırmanın hem 30 yıllık jubileyine başlayıp çeli radyo yayınlarda yukarı hilli gepleşikleri iyidirdirli vermeli. Bunun için korumaçılık işlerini güçlendirmeli. Hem bu iş ussat alıp barcıları çekip halipa şehir katnaşıklarını yolu oymak koyunca ziruri işleri geçirmeli. Yurdumuzda karışıklık yıllarına kazanan üstünlüklerini ve geçirilen özgürtmeleri dünya yaymak koyunca neticeleri çağırır kurulmalı. Tanıştırış video roliklerini, şekilleri, bir çeper, telefilme, dokumental filmleri tayarlamalı. Yayılımlarda verilen gepleşiklerin hilin yukarı bolmanı kazanmak için hünerini öktü işgaller tayarlamak ve olur için yürüyütü kulları korumak boyunca ziruri işleri geçirmeye devam etmeye. Çele radyo yayımlarda Türkmen edebi dilinin kadalarının ve söyleyiş medeniyetinin bir cay edilmeyini. Hem de redaktörlerin yazılara cevap kelime çemeleşmeyini bir gözükçülükte saklamalı. O sanadan hem Türkmen film birleşimine doğru var. Çeper ve dokumental filmler köprü çıkarmalı. Devlet komisyasının işini tapırlayın, huzur kazaplar sonra geçmek koyacağım. Belirli işlerin talaba layık alıp varmalı. Hudayverdiyev yurdumuzda neşir edilen gazet jurnalların hilinin ve malumunu yukarı bulunduğunu hem işe gözükçülükte hem saklamalı. Metod abunu yazısını online usuluna alıp varmak koyunca hizmetleri giyinletmeli. Yurt araştırılmadan şanı jubileyine ortam yukarı mekteplerini zirur kitaplar hem kullanmalar bilen yetil meşhur üçün etmeli. Ulular ve çağlar için çeper eserlerin çap edilişini arttırmalı. Hem de çaphanı önümlerin hilini yukarılandırmalı. Gazet jurnalların elektron görünüşte hem neşir edilerini gözden tutup neşriyat kulluğun kalamanlığı kâranalar için satın alayan haritlan. Yani kağıt, karton ve poligrafiya materyalları hem de ihtiyaçlık sayılarının zerurluklarını ve bakarlarını düyüplü tercih etmeli. Devlet büdjetinin tercihlerini takşitlemek ve neticeli olanmak maksadıyla neşir işleri için haritlar satın alanlar öňde varıcı önümüzler bilen gönü hizmetdaşlygy ýoly goýmak. Aman Sarayev Garaşdyrmadan jubiley ýylyna Döwlet Habarlar Agentligi tarapyndan anyp barýan işleriň hilini düýüpli kämilleşdirmeli. Habarlary taýýarlamak, ýaýratmak we çap etmek boýunça edilýän hyzmatlar giňeltmeli. Agentlik üçün ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak hem de sany tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça çäreler durmuşy geçirilmeli. Gazet jurnallaryň redaktörleri gazet jurnallarda garaşlyk ýyllarynda ýolunda ýetilen bilen sepkitler we şany wakalar barada halkymyzy watansöýüjlik ruhuny terbiýelemäge gönükdirlen amala asyrlayan öwretmeden hem many mazmuny açyk bolup gelýän dürli janrlarda ýazylýan we hem çap edilen eserden fan has köpetmek boýunça ýerun işleri geçirmeli. Okujular hem fanny arttırmak mümkün. Jurnallar okujulara öz wagtynda ýetilmeň hem innovasiýa usullaryny öwrenmek boýunça işleri ýerleri alyp barmaly. Gazet jurnallaryň dürüjülük we çeňki işgalarynyň bilim we hünär derejesini hemişe ýokarynyp durmaly.
Medeniyet ulgamynyň ýokary mekdepleriniň rektorlary. Medeniyet ulgamy köpçüliklerin habar berişleri üçin ýürüýçi ogullar boýunça zerur bolan ýokary hünärlem işgärleri taýýarlamaly. Okutmaň bir häzirki zaman usullaryny ornaşdyrma arkaly ýaşlara berilen bilimiň hilini we derejesini dünýä standartlaryna laýyklykda ýokalandyrmaly. Garaşdyrmanyň 30 ýyllyk ýubileý ýylyna hem bu işleriň sany esaslara dayanýan täze innovatsion usullaryny giňden ornaşdyrmaly, dowam etmeli. Bilim we medeniyet ulgamlaryna gazanılan milli tejribe hem de dünýä almanyň soňky gazananlaryna laýyklykda ýokary mekdepleriň okuw meýlamalaryny we maksatnamalaryny iýdigleri döwür wagtlaşdyryp durmaly. Dünýäniň öňde barajy ýokary mektepler hem de bilik, awraly, bilim we medeniyet edaralary bilen gatnaşyklary hasa mission alyp barmaly. Talepler hem muallimleri halkara derejesinde geçirilen beýatlaşyklary hem de sergilere işe gatnaşdyrmaly. Ýokary okuw mekteplerine bir döwrüň talaplaryna laýyk gelen täze hünärleri girilmeli. Misr kabinetiniň başlygyny gormasy Mehmet. Garaşdyrmaň şany 30 ýyllyk ýubileý ýylyna medeniyet edaralary tarapyndan geçirilen köpçüliklerin çäreleri. Bayramçylyk hem de teatrlaşdyran dawaralary döwre wagt goramaly. Medeniyet edararynyň işinde her zaman innovasiýa tehnologiýalaryny giňden peýdalanmaly. Teatrlar, tomoşa zadaryny, ilad üçin hüdürlenýän çäreleriniň, sahna eserleriniň many mazmunyny baýanlaşdyrmaly. Bu eserlerde milli däp tesurlar, halkymyň medeni we ruhy gymmatlyklaryny giňden açyp görkezmeli. Ýaşlaryň tebii zihinini we sunata hüwüsini ösürmek. Aydyn fasyň otmy. Gadymy medeni mirasymyzy hem düýpli öwretmek maksady bilen mektepden daşary. Çeperçilik, sunat we saçlyk ugly tölegli okulary we hyzmatlaryň girimini giňilmeli. Medeniyet ulgamynyň edara karhanalaryň hem mali ykdysady ýagdaýyny öýrümçilik we hojalyk işlerini iýdigleri serjerip alyp baran iş oglaryny döwrüň talabyna laýykly kämilleşdirip durmaly. Ýani bu edaralar üçin ýokary derejeli hünärleri taýýarlamak işine uly üns bermeli. Garaşdyrmaň şany 30 ýyllyk bayram münasibeti gorarjak döwlet çärelerini hem de şu ýylyň 22-27 iýul aralygynda Lewap welaýatyna geçirijek medeniyet hepdelerini hem häzirden goýup taýýarlyp görmeli. Ýurdumyz 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmäň maksatnamasynda medeniyet ulgamy boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýerine göýegine tutulan çäler boýunça ýerine ýetirilýän işleri berkem gödökçülükde saklamaly. Halkara medeni gatnaşyklary ösürip ýurtlaryň arasynda öýleri medeniyet günlerini geçirmeň däwini dowam etmeli. Müşşekow medeniyet ulgamynyň bir idara karhanalaryň mali ykdysady ýagdaýlaryny iýdigleri serjerip pul üçinçini golanmak boýunça serjermeleri geçirmeli. Olaryň algy berýülerini çykdaýjylaryň düdümli hem jekmejik öwrenmeli. Ýani bu edara hem döwlet büdjetinden berilen maliýe serişleriniň öz wagtynda öýleşdirilişine we hem gödegini tutulan maksatlary we ulanşyna gödegçilik etmeli. Hormatly mahsada gatnaşyjylar biz şunuň bilen sanly video aratnaşy arkaly iş maksadymyzy geçirip oturýar. Men siziň aklyňyzda bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny hem bir krawatymyň gulýas nuruny alyp baran işlerini ulusny ardy bolýar. Sağ olun.
Indi bolsa Türkmenistan'ın prezidentini gol çeken resminaması bilen tanış edýäs. Türkmenistan'ın prezidenti buyruğu gol çekti, resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen düýpli kemçilikler üçin Türkmenistan'ın Medeniyet ministri Şamradow Atagelli Aşirowçy berk känç yglan edildi. Hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky hedek duýduruldy. Hormat prezidentimiň taýlalarynyň ezgider aladalarynyň netijesinde ýurdumyzda azyk bolçulugynyň dördülmegi uğruna giňden ýaglandyrylan döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine daýhanlar bilen bir hatarda diýarymyzyň telekeçileriniň münasip goşundy bar. Soňky ýyllarda döwletimiň tarapyndan dördülýän giň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanyp hususy ulgamyň wekilleri dürli owa hujuluk ekinler bilen bir hatarda ýyldysxana şertlerini göýük ekinleri östirip ýetirmekde de uly tejribe topladylar. Milli liderimiziň ýurdumynyň owa hojulugynyň ekrançylyk puwdagyny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli almesasa alyp barmak, diýarymyzyň günmatar sebitine gan çugunlaryny, göýük bagçy önümlerini, üzüm we miweli baglary, mallarçylyk üçin o tüýümlik ekinleri östirip ýetirmek baradaky paýhasy çözgüdinden ruhlanan Balkan welaýatynyň magtumly etramynyň babadaýhanlardyr işe örtelekeçleri, sumor we çenler jülgelerini bol hasyl östirip ýetirmekde münasip zähme çekýärler. Hormatly prezidentimiň diýarymyň telekeçilerine döwlet derejesinde kim işe berýän himayet gollawlarynyň uklanan iş basarjan usta telekeçiler etrafyň parhay jülgesiniň uğruna guran ýylaçyxanasyny şu günler göýük önümleriň ýokary hilli bol hasyny ýagnap ony terlegi bilen Balkan welaýatynyň etrapdyr şäherleriniň hemde paýtagtyň aşgawa şäheriniň sarp edijilerine ýygydyl ýetirýärler. Ezber telekeçiniň 1 hektar meýdanyny iňwer kämil derejede guran ýylaçyxanasy bugun sözüň dol manysyna nusgalarlyk hususy gojalykdyr. Ýyllyk çygylyk suworş ulgamlary doly kompýuterler arkaly dolandyrylýan bu ýylaçyxanada häzirçe sarp edijilere terlegi bilen ýetirilen pomidorundur bolgar burçunyň umumy meçhuri 10 tonadan meçýär. Telekeçi her biri 6 katardan ibaret uzynygy 115 metre bar bolan inňan üstü oturan pomidorlara bolgar burçlaryna aratynyky ýdegi qadal ýoly goýmak bilen Türkmenistan paraxatçylygyň onanşmaň watanyna da ilata terlegi bilen ýetirilýän göýük önümleriň meçhuryny ilmidama artdyrmak maksat edilýär. Ýene topragy görelleri halmada edip bol hasylanmagy başarýan azyk önümleriniň bolçulugyny uly goşant goşýan Balkanly telekeçiler halal dähme çekip döwletimizi gurtlandyrmaga giň mümkinçilikler döredip berýän mehriman akadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe milli gymmatlyklarymyzy, nusgalyk eli işlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak boýunça uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryh bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däpli suwlary, egneşikleri bolýar. Türkmen halky milli egneşiklerini diňe bir daşky görünüşi boýunça däl eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglanşyklykda döredipdir. Munyň şeýledigine kürtü, keltekçi we telpek ýaly milli libaslaryň ýokary hil derejesinde öňdürilmeginiň köp ýyllyk tejribesi şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiň başçylygynyň hususy telekeçiligi döwlet derejesinde üns berilmegi bu ugurdaky işleriň hasam rowaşlanmagyna mümkinçilik berýär. Ahal welaýatyny da hususy ulgamda dähme çekýän durly görnüşdäki milli egneşikler tikýän senetkär ustalaryň işleri ýöreýte bellenmäge değişdir. Melim morşiýaly toklu dersinden tikilen, garasyna baganadan goý çekilen, nar gabagydyr zäk bilen goý sary reňki oýulan keltekçiler, diňe bir ýyly eşik bolman juda göze gelewli daşky libaslaryň ýerdir. Halkymyzyň öz bolşy milli libaslarynyň birim onuň silkme telpekdir. Çuň millilige ýurulan, göze gelewli, owadan silkme telpekleri häzirki döwürde ýaşyl nesliniň wekilleri, synow deşikleri buýsanç bilen giyýärler. Ýer döwürlerden şu günlere çelli telpek tikmegi ýöreýte hünär edilen ustalar bolupdyr. Telpek iki hili, depeli we depesiz görnüşli biçi bolup, telpek tikilmeden öň derini eýläp, gow işleýärler. Bular bilen bir hatarda bagana telpekler we şyrdaklar hem dünýä nusgalyk milli libaslarymyz bolup, häzirki döwürde köp sanly başga haplaryň bardygyny garamazdan öz ähmiýetlerini ýitirenoklar. Şoň üçin hususy ulgamda netijeli işlemege giň mümkinçilikler döredýän hormatly prezidentimiz aýdylýan alkyş sözleri ýürekleriň töründen çykýar. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýalanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edidi eleşler, hormatly eleşler.
Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ahyrky garaşy döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen olsa fevral aýynyň 8-inden fevral aýynyň 14-üne çenli kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyza bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda we ikinji ýarymyny ýurdumyz çaýyna gün ortagyň watardan şeýle howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal, Marwala we welaýetlerini atkem ýagşyň ýagmagyny şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň ýygdarly ýokarlanmagyna garaşylýar. Hatda Ýurdumyzyň Balkan welaýetyny ütkap duran burtly howa bolup, hepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demrat gunatardan gün ortagyň nora urnet gediýän telik sekundda 8-13-den 17-16 metr etýän şymal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 17 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 20-25 gradus, welaýetyň kenary etraplaryny 9-14 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýetyny ütkap duran burtly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demrat gunatardan gün ortagyň nora urnet gediýän telik sekundda 6-17-den 17-16 metr etýän şymal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 13-18 gradusdan 26 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Marwala aýtyny ütkap duran burtly howa bolup, hepdeniň başyna atkem ýagşy ýagar. Demrat gunatardan gün ortagyň nora urnet gediýän telik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 13-18 gradusdan 25 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýetyny ütkap duran burtly howa bolup, hepdeniň başyna atkem ýagşy ýagar. Demrat gunatardan gün ortagyň nora urnet gediýän telik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şymal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 17 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 12-17 gradusdan 25 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoğlu welaýetyny ütkap duran burtly howa bolup, Demrat gün ortagyň nora urnet gediýän telik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 4-9 gradusdan 19 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran burtly howa bolup, Demrat gunatardan gün ortagyň nora urnet gediýän telik sekundda 7-9-dan 9-12 metr etýän şymal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-5 gradusdan 9 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 15-17 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýurtdaşlar, ýurdumyzda fevral aýynyň 8-inde magnit hadisasynyň durmukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, fevral aýynyň 8-inden fevral aýynyň 14-üne çenli kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyza bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, häzir wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň we çornyň gadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirlerini öňüne almak üçin ağız borun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş pastyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla ora geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe aty watanyny Türkmenistan ýakly babatlarda düşüretsenýär. Ýakly düşen özüne bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň edilýär.